Bugün Sögürwalan bagyt toyun tutýar. Ýok keni toyun görmek nesibin. Heyde ýeke balan bagyt toyuny ýatmak bor, ojogyny keserin. Biz bolsa şol ýazgyryp bers özümiz. Derman tapmadyk zalim keselin, düşünmedik şun peleň oýunyny sowal bary, jogapsyz dur keserip. İlap qaly, söwür ýarym ýekegul, ýeke naçar gudyn, gyýdyň jennetin, cennet küýsäp dakytmadyň adyny, Allah'ım bagş etsin törün cennetin. Biz hasap ýöredýäs, nesibi pelek, haýry ýoga 70 ölçäp kesenin, bir ýokarka aýan, aşakda guman, ertire galjagy, aman esenin. Hanny hatini ora bilmedik. Baqda bir dostum bol aman esen, inni sen dolap bilmez iyda. Müňle ýazylsa-da boşgudyr eser. Şükür iýdiň aba, namys araba. Ine şular bize berýär teselli, abat ojoňy saçak bujoňy gözü gıya bakyp bilmez eserin. Bugün ediz bala bagyt toyun tutýar. Ýok eken kakanyň görmek nesibi. Ay sen pelek, ayday pelek ýeke balan toyuny dogrymy ýatsanyp ýatmak kesegi.